Meret barada. Meret talkow oglan. Oňda aýty şeýle bir ýokarda işleýär bolyn. Teleskopdan görüp bolanok. Meredin arsenaly. 2 tane iPhone 14 Pro, 2 tane garmoşka Samsung çeýdi açylýan, barsetka, açkyjyk, bilinne mazikar. Meret sportsmen. Ol 20 ýyl bäri günne 4 gerik 3 wagtyna trenirovka gatnaýar. Meret hiç ýerde işleýän ok. Ýöne, haçan jaň etden, bratkam, şu wagt ýanymda adam bar, işlerek, ýaşullar oýnatýar. Soňrak jaňa daýyn nädip, ýagdaýyny düşünýär. Meret aslynda biznesmen. Ýöne şu wagt ýogda haýallady bolyn, guýman oýnyp kirýär. Her gedek kafe oturmana gidemizde şot gelenne, bratkam, şu gedekden özüň gaýrat et, prosta barsetkamda howa känni bolyn, içine pul sygmat diýip ýagdaýyny düşünýär. Ýagdaýyny düşünýär. Her kruň öz meredi bar. Sen kruňda da hökman meret badyr. Belki de sen özüň meretsiň.